Türkmenistanda Rusiyanın ençemi Sultanda Rasiya bir vizvizdatili kanallarının yayılamayı el yetirtidi boldi. Bu telekanallar yurdun ıhtiyarlandırılan aratnış kapiratorlarının biri olan Asgabat Seher Telefon Ulgomi, yagni Astu Yapgurnuslu Paydarlar Cemiyeti tarapından yayılama verilerdi. Sol bir vaqtda IP tuner arkaly tesin bäsinji intelsat yerleşen Intel emili himra arkaly tomusy edilen bu kanallar görünüsinden Türkmenistanyň başlangyjy etasynda yaylymdan aýrylman bu käbir rus kanallarynyň emili himra arkaly hudurlanýan kanallaryň sanawundan çykarylmagy bilen bagly. Bellesek Rus vasvalı zıgı üstlerinin Ukrayna çözmüğündən son bir taraplayın mağlumatları veriyen ve qazaplılığı özüktürmekte ayıplanyan Rusiyanın kabir havar teristilerini Soltan'da jurnalistlerine karşı hem halkarı sanksiyalar girdilipti. Hazırki zaman telekanalının Rusiyanın Interfax Havar Agentliğine salgılanıp beriyan mağlumatına göre Aştu Rus telekanallarının petiklenmegini, Daşar Yurt Emeli Himralarında Ahli Rus telekanallarının yayılımı berilmeginin çayaklendirilmegi bilen düşündürdü. Biz hadir ki vaqta ATS yaylimi yolu qoymong istinda islayariz. Sondon thong yaylim dolu dikeldilar dip, TV ekranlarinda peyda volyan bildirista aidilyar. Metbot azatlaq voynsa dunyanin in yaramaz yurtorinan bir Turkmenistanda dasar yurt telekanallarinin yaylimi Kabil TV yada IPTV arkali alnip goyrkizilyar. Bu hyzmatlar yerli aratnys operator tarapyndan hüdürlenýär we Türkmenistanda ýagdaýlar barada garasyz maglumat berip biläjek kanallar häkimetleriň gürkizmeti etasynda berk çäklendirilýär. Azatlyň habarçylary Intelsat emele hemra arkaly 260 töwür kanalyň hüdürlenýändigini, onuň bir ýyllyk sady bukçy töleginiň 450 manada VIP bukçy abuny töleginiň hem 500 manada deňdigini aýtdylar. Sol bir vaqtda habarçılarımızın maglumatına görə, hazırki vaqtda hökumətlər türkmen əlim 52 satelit arqalı yayılımları hüdürləyən əlim TV xidmətini giyindən ilərlətməyi maqsad edən yerlər Älem TV-er kali 124 kanal hödürläýän türkmen kanallary, möhiktägälän kanallary goraýp bilmä üçin saada buqçy üçin ýyllyk 550 manat we buqçy üçin hem 600 manat tölemeli. Muning Intel täl saaty örähat gymmat bolmagyna hem garamazdan hödürläýän kanallaryň taýnaýy az we hil IP tuner üçin kart almagy baranymyzda yerli hünärmenler häkimetleriniň mundan beýräkdiňe Älem TV buqçylaryna satmak barady guryk öznä berendiklerini Deyip diýip aýtdyrylmasyny soraýan türkmen Wadýany aşyjy zyllaryň bir ýeri Mundan öň türkmen häkimetleri ýurtdaki garaşsyz maglumat akymyny çäklendirmek urun daky taýgallaryň çağında çanyq antenalaryna hem ýeti görö salyp barypdyrlar. Hukuk toparlary türkmen hökümetiniň bu MEZBURU talaplaryny tanqidlediler. Bu ağırlıkta azatın tibitte kavırçıları, çetta ki seherdir bu mezburi işlerin yine qaytadan güçlendirilendirilendirilendirini belli yerler. Balkanın şehirdir oğullarında şolsandı Türkmen başıda ve Balkan avattı çana gantayanaları mezuri ayırdılar. Yerli resmilerdine devletin tatsiklan kanallarına tomosha etmeldiğine ayırlar. Rayetleri satelitler arkalı şolsandı azatlık radyosunu hem dinli yerler. Deyip Balkan biri 30. mayda havarçimizde gurrun verdi. Serhetsiz üçi partiýorlaryň gurluşynyň metodologik adatlygy boýunça çap edilen soňkaza awtindä Türkmenistan dünýäniň 180 ýurdunyň arasynda 177-nji orunda ýerleşdirildi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň döwlet başçytyny öz içirän hökümet maslahatlarynda hemisi islämi üçin ähli sert döredilen medpoot we kiýlleriniň ýurtda gazanylan ägir üstünlikleri ýeterlik beýan edip bilmezliginden nägile bolup ýygy-ýygydan yığı medpoot ýol wasylaryny Sultan de Medeniýeti we habar teristlerini gözegçilik edýän urdumatarlaryny hem durýar. <coughs> Häkimetler garaşsyz habar ýetirlemezlik şertleri bilen yerli ilata üýi internetini hödürleýär. Türkmen häkimetleri ýurdun Gunnogor welaýatyna ilatyna da Türk web saýtyna girmezlik, döwlet siýasatyna garşy wagazlary dinlemezlik ýaly bilen teher internet mümkinçiliklerini hödürleýär. Türkmen Telekom Elektrik Aragatnaşyk Kärxanasynyň welaýatynyň şuägüne uly internet Torunu biýerdirilmedik 10 migilden gowrak täze hujulyga üý internetini wada berýär. Watançylyk radiosyň ýerli habarçylygynyň aragatnaşyk ulgamynyň naqit çeşmelerinden alan maglumatlara görä, Seýýtçiň şuägüne 10 migil gowrak hujulyga üý internetini biýerdirmek geňegini Maglumat töwre her etrapdan çen bilen müň töwre uhojuluk töýädi hyzmatdan peýdalanar. Bu aralykda aragatnaşyk ulgamyna kiýerli çeşmeleriň maglumatlaryna görä, öýe internet çekdirmek bolýan raýatlardan 4 sany dil we düşündürüşi gol çekmek talap edilýär. Öýe internet biriktirmek bolýan raýatlardan edilýän talaplaryň arasyny Azadlyk radiosynyň maglumatlaryny ýygyrlamazlyk we döwlet siýasatyna garşy gidýän çykyşlary diňlemezlik ýaly talaplar bar. Galiwerse de yerli häkimetler raýatlaryň erkin seçmelerden maglumat almak hukugyny öňünden çäklendirmek babatdaky tagallalar bilen bir hatarda Raýetdirden internetden pornografiýa materiallaryny indirmedlik barada hem dil hatalyar. Erkin maglumat we pornografiýa materiallary bilen deň derejede ziýanly hasaplaýan türkmen häkimetleri insany hukuklaryny goraýan halkara gurumlar tarapyndan söz we metbuga tadatdygyny berik çäklendirmekde, garaşsyz maglumaty basyş etmekde berk tanqid edilýär. Basyşlar köplen häkimetleriň internetini açaçan çäklendirmek garaşsyz habar terişdelerini web sahypalaryny Yurt içine petiklemä gal berdi. VPN hyzmatlarynyň öňüni baglamak ýaly çäklendirmeleri öwrüp çyna ýar. Radio radiotunyň ýerli habarçylygyny anonim şertlerde töhbetdeş bilen aragatnaşyk könärmeni öýe internet biriktirmek üçin ýany hojalyklardan para sorulýan onuň maglumatyna görä sorulýan paranyň mukdary altımın manada çenli barıp getyar ve para veren yaşayıcıların xayiş ileri tutuluyar. 5-6 manat pulu olsa mesele dəl, internet bir unung içində birikdirliyər deyip Azatik Radiosunun xavvarçası anonim arağatlış künərmenin sözlərini getiriyər. Şeylədi yerli elektrik arağatlış kərxanası müştürlərdən Türkmenistanı öndürlən rauturları satın almağı talap ediyyər. Azatik Radiosu bu maqlumatları boyunca Türkmen Telekom kampaniyasının alp bilmedi. Statistik hasabatlarından çen tutulsa öy interneti Turkmenistan'ın ilatının EPS'li bölüğüne el yeterli değil. Bütün Dünya Bankı'nın 2020. yılda çap eden hasabatına göre Turkmenistan'ın ilatının bari yoğu 0.17 götürme öy internetinin peydalanıyor. Bu aralıkta Turkmenistan'ın hükümeti yurdun en çetki küncüklerine internet el yeterliliğini öpçün etmek, haravatnaşı kıdmatlarının müesbörünü, hilini ve görünüşlerini arttırmak yalı maksatnamaları öngü sörüp 2020. yılın martini Islam Ötüş Bankı'ndan 273 milyon Amerikan dolar müspürünü pul teri işletini kardaldi. Öy internet hizmetlerini Türkmen Telekom Elektrik Arıgatnaşı Kerhanasının yerli şahamçası olan Levap Telekom Vilayet Elektrik Arıgatnaşı Kerhanasını ödürlüyer. Türkmen Sağının Arıgatnaşı Kulgamına Devlet Gödevçülüğünü Ministerler Kabinetinin yanına nakı Ulaq ve Komünikasyalar Agentliği yerini yetiriyer. Turkmen Telekom Kampanyasını ve onun sevittirdeki 4 Arıgatnaşı Şahamçasını Türkmen ara AGENTLIGI agentliği garyar. Ödegdegüne Türkmen ara gatnaşık agentliği ulogu ve komunikasyalar agentliğinin garamağına galyar. Türkmen resmi web saytın aydılmağına göre Türkmen Yatlarına şehir için şehirlendirilmedik internet hizmetlerinin aylık tölögleri internetin tizliğine göre 100-200 manat aralığına ütgeyer. Şehirlendirilmedik internetin tizliği şehir yerlerine sekundu 256 kilobitten sekundu 2 megabit içenini Vilayetlarının etraplarına ve ova yerlerine çeklendirmedik ve internetinin tiyirliliği sekundda 128 kilobitden sekundda 256 kilobitde çenli ütkü yer etraplarda ve ovalarda öylere çekilen çeklendirmedik internetin aylık tölögü 50-100 manat aralığını ütkü yer. Turkmenistan halkara hesabatlarda dünyada in hayal internet tiyirlililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililili öz ilatyny hödürlemekde tanalýar. Adatlyk radiotonyň çeşmeleri ýurtda internet turunyň berk çäklendirilmegi, şol sanly VPN hyzmatlarynyň petiklenilmegi barada ýygyrdyrly habar berip gelýär. VPN hyzmatlarynyň köpçülüklüginiň petiklenilmegi bilen soňky ýyllarda ilat arasyny mobil telefonlaryny ýa-da beýle kenjamlaryna VPN gurnamak hizmetlerini hödürleyen ustalar peydaa oldu. Yöne hakimettir VPN gurnamak hizmetini hödürleyen telefon ustalarını hem izarlayar. Şeyle izarlamaların çaygına da attık radyosuna olan tazim göre yan yakına yurdun sevitlerinin birini bu piyen koşundularını adımların telefonlarını kurnap vermekte ayıplanıp ele salınan bir telefon ustasına tutsoluğu hökum edilmek bunyar. Türkmenistan'ın hökumeti yıllar boyu yurtta esas adam hukuklarını eşi olsana söz ve metbu otadatlığını berk çayaklendirmekte tanqid edilyar. Bundan odol Türkmenistan'ın prezident kurvanlı Berdi Muhammedov şu yılın yanvar ayinine geçiren mökum hupusuluk masalatlarının birine yurdun yokuru dereceli hupusuluk resmilerinin internet ulgumunnak dürlü malumat çeşmelerini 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 Öz çägindä koronavirusyň bardygyny qarar etmedik ýeketäk adab bolmadyk döwlet Türkmenistan covid 19 un ýayramagy täwäpli giriden çäklendirmelerini kem-kemden ýatyryar we bu tapar daşary ýurtdan gelýänler üçin 3 üç hepdelik karantini aradyna ýerýär. Şol bir wagtyň özünde de adaty halkara howa gatnawy hinizem dikeldilmedi. Türkmenistanyň keselleriň ýayramagyna garşy göreş boýunça adatdan daşary komissiýa daşary ýurtlardan gaýdyp gelenler üçin hökmana karantin talaplaryny ýatyryar diýip garaşsyz Neşer Turkmen News habar berýär we resmi karara laýyklykda ýurda wariantlaryň öýünde 7 gün izolasiýa edilmeldigini işewür olsa bolsa izolasiýa möhletiniň 3 günlükdigini belliýär. Neşrin xabarına görä karar dünýädäki durnukly epidemiologik ýagdaý göz öňünde tutulup 25-nji maýda kabul edilipdir. Türkmen News öz web sahypasynda çap edilen kararyň tekstinde käbir gapma garşylyklaryň gözä ýelýänligini bellerýär. Hususan-da hökmanyň karantinanyň aýdylýan dokumenti maý ýuny aýlarynda türkmen serhedinden geçmäge ruhsat berilýän adamlaryň 14 günläp ýöriýite sanitariýa zorluklarynda bolmalydygy aýdylýar. Türkmen News tarapından neşir edilen resmi tekstinde 30. Mayda İstanbul'dan Türkmen başı şehirine yöreyti uçuşun planlaştırılayan da Türkmen hova yollarının bu oyun 777 uçarı dürlü sebeplere göre Türkiye'de galen 250 rayetini ve oların çağalarını alıp barar ve olar Balkan yolayetinin Türkmen başı etrafının çağında yerleşen zoolakta karantin geçmeli olar deyilip maglumata edilyar ama karantinin dovamlılığı kethitlenmiyar.

gelmegine garaşylýar. Iki tapgyrda geljek raýatlar Libap vilayatynyň häkimligine degişli ýol ulag müdirliginiň karantin zoologunda 14 günlük izolasiýa geçerler. Mundan başga 6-njy ýunda Eýranda galan 72 türkmen raýatynyň serhetden geçmegine ruhsat beriljekdigi habar berilýär. Saraqt barlygyny goýdurun üstü bilen öz watanyna gaýdyp geljek adamlar 14 günlük karantinde bolarlar. Bu arada Türkmen News neşriniň 28-nji maýda çap edilen maglumatynda edilýär. Maýanyň başynda Türkmen

Şirede <laughs> şonda birleşen Arab Emirliklerini we Germaniyaning <laughs> Frankfurt şäherini halkara gatnawlaryň pandemiýadan ozalgy tertibde hepdede bir amala aşyryljakdygy habar <laughs> berilipdi. Muning bilen birlikde Awada Milli ýol ýaňatçylyk hem Tomus Möwtüminde iş tertibini 15-nji maýdan başlamak teklip edildi. Azadlyk Türkmenstandaky habarçylar <laughs> maska talabyny ýengillestirme kararyny ýola tarapyndan begänç bilen kabul edilendigini habar berdiler. Adamlaryň bir-birini 1-nji iýulun maskalaryny ýatyrylmagy bilen gutladylar. Köp yerlärde, chyn, chise, Shol, ol köp yerlerde, mysal üçin mehmanxana ulurdu. Bu maglumatdary weñçü ýygnap geçirdiler," diýip Azatlyk 30-njy maýda habar berdi. Şol wraktyň özünde-de ol köpçüligiň teýede düzgünlöriniň bir zat ketkesiz aýdyp, polisiýanyň ilaty jerime salmagy dowam etdirmegini howatyrlanyýandykny bellädi. Iki yıllab Türkmenistan'da yıllattan maska dakınmak berk talab edilyerdi. Polizya maska dakınmak talabini tehelçe bozanları tapma uçiyin köçelörde, uloglarda, edaralarda ve okuca aylarında iyidigderli reyit geçiriyerdi. Maskaları nea doğru dakınmakta tutulonlar saklanyerdi. Ceri mesezi var volyerdi ve paxta hem yy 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 Dr. Nestan we Komeçia klaýlandyrmalary gowşatmak kararyna COVID-19 pandemisi sebäpli dünýädäki ýagdaý gowlaşmagy barada dünýä saglygy goramagynyň hem habarçyrlarynyň maglumatlaryny ünsli öwreneninden soň gelendigini aýtdy. Türkmenistanda kəvr koronavirus çəklendirmələrinin qovşadılmağı, avadada tomus mövtümünün başlanmağına qavad gəldi son günlərdə, dövlət kərxanalarının işərlərdə milli deyin calış doğuluğunun işinin təyədədən başlanlıqı xabar verilibdir. Xususanda Livap ilayətində bürcədə işərləri avadada deyin calmağa mecbur ediliyər. Azadlıqın günlə qor tevitindəki xabarçılarının sələrinə uyrə işərlər işini yitirmək qorqusu sebəbli deyin calış üçün tölüq etməyə mecbur oliyarlar. çin pulları, yuqları, yuqları, para verip din zalış ve çin tölög etmek mezurluğundan sıp mağat inan şiarlar. Koronavirus pandemiyyata vaxtında Türkmenistan üçkedek ençime aylap doolu gulplama giyredip teyfi oda xizmat kem gümence kerxanalarının iyi 2020 ýylyň bahar aýlarynyň näwäri halkara howa gatnawy doli togtadyldy, çerki gatnawlar çäklendirildi. Demir ýol gatnawy esli wagtlap amala asyrylmady we ýurdun içinde awtologly syahat etmek çäklendirildi. Ýylatdan vilayetleriň arasynda gatnama üçin ençeme resmi nama we sebäp talap edildi. Ýurdun içindäki hereket çäklendirmeleri hiň ýetim saklanýar. Türkmenistanyň hökümeti şu güne çäklen ýurtda COVID-19 hadisasynyň ýokdugyny öňe sürýär. Ýurdun saglygy saklaş budagyndaky anonim çeşmeler bolsa Türkmenistanda koronavirusdan adından 25 mün adamın ölündüğünü aýdarlar.